İnsan ömrü her hil sesler bilen kurşalanır. Eşitiş, bu dünyanın keşfini doğal kabul etmenin ayrılmaz bir bölüğüdür. Hemme zat eşitiliyor, emma hemme kişi eşitmeýär. Şeýle de bolsa adamın kulağının eşitmegi bedenine täsir edýär. Bu täsir bizim abadanlygymyza hem de sağlygymyza täsir edýär. Beki ýanyna beti. Bizim gepleşigimiz diňe adamlaryň usatlygyny görkezmeýär. Egerde bir üýtgeç beti hasaplanýan bir zat bar bolsa, onu bizim gepleşigimizde hökman görürüz. Beti ýanyna beti. Bugünkü gepleşigimiz aydın mağarada. Yeni yüreğimiz girdaplarda, biz ikimiz yatıp bu zatlarda, kineli soğuk çoraplarda. Şoun klip aldım atenden. Şo gece çok klip aydın yatırmadım. Şunki üşmüyorumdan şoun yatmadım. Yiyeceğim sever. Bulaydın meylis bana ön uğrattı. Sonra benim surat uğrattıydım da. Yani platforma oynamak için. Neyse canım ya. Yadımdan çıkardım. Şimdi diyecek kolyanım aydım uğrattım. Dinlemedim diyecek kolyanına. Benim Şotu uğradı için var 2 saat öykölüştüğüm. onun benim daşa yurtta. Onun şu adam uğradı yanında koydu. Onun benim surat uğrattı yani meylse. Oğlum nedir stüdyo var yani, uğradı yani niye? Cevap yok. Aydımı dinlemen klibi bilen bile gördüm. Yani bile gören mi, kıynanmadım. İki dinlemedim. Bile görenim kovuldu darı. Sebebi gördüm video dokumunu. Aydın bilen, video bilen en görenim başkaça tehir etti de bana. Şu kimin fikri Aydın? Ne biz bilşinler bu komedi show topori yine Serdar Ağaly, Melşan var. Yani şowun näil bolupdy aslında men de şeýle aýdyp bereň. Bir aýdymy ýazyp bolduk. Dynlyk etdik, indi gaýdyp barýas biraz ýa dowrak hemmemiz. Onun esasyn Serdar Ağalyň bir gylygy var. Oturup gaýdyp barýan bir zatlar çalýar. Öýlen çalma gaýrat etdi, çalsa galmaly biz şo taýda. Aýdym tutsa galýar. Onun bu kadar hem son ýaly bol. Yani kapıdan çıkıp baryan bol meclise dur şunu dinle bir zat bar, saz var dinletecek bolýar. Benim bolýar son diye. Onun kapıdan çıkıp barya kam koydu da. Yani çıkacağımı bilemok, gireceğimi bilemok ýyzym. O hakyky. Çık gitsem mi, girsem mi sebebi bir näçe wagt bar kellemde aýlanyp dören bir ne sizin senaryo bar. Oşon kıvap gelen sağdan koydu. Girdik, içine girdim. Yazmana başladım. O vakti da Serdar Ağaly jaňa diýen. Alanok bu da. Niye dedin şonu? Yatırdım. Vapşe temada değerli. Aydımdan haberim yoktu. Çınım bile. Sebebi Real bolundan. ben eşten fazım bilen kellemdäki emele gelip gelen aydym, ön kaydymdan dymmaly, nire şu ähende. Indi bolýa Ağaly almady. Melşandan ýazyp başlady kaydymy. Bir hili kellemde aýlanyp duran kino var, şoňa görä dialoglar gelip dur aýdym üstüne. Bir sözlerini ýazmagam kan kyn bolmady, sebebi aýdymlaryna girdap koyduk. Girdap näme? Girdap türkmen diliniň düşünürçli sözlügünde deryada, deňizde suwun aýlanyp akýan ýeri. Yani göçme manida bir hil çylşyrymlyk, kynçylyk manysyny berýär. Orşo vodovorot. Onun Воронка bolýar. Yani girdap şu aýdyndaky manysy şu. Siz gözüňizde getirin, deňizde suw aýlanyp duran ýeri var. Gämiler var. Şo girdabyň özü gahar we gazap, kynçylyk, gatnaşyklardaky kynçylyk. Gämiler bolsa adamlar, ýani duýgular. Şo gämi, şo girdap gämini ýuwdum bilýär. Birek bir kirak ýapyşsak, halasam bolup bilýär. Yani umman aýdymyň manysy gahar, gazap bilen söýgün arasyndaky gapma garşylyk. Biri berdimi şu gurrum berdimi?
Nämeden birden şunu girdap diýip şey diýip ýazarlar. Girdap, bir ýagdaý dörejülük bilen meşgul bolýan kardeşlerimiz ya goşgu bilen lirika bilen meşgul olan kardeşlerimiz haf gowy düşünür. Biz şoňa ilham diýäs. Şoňa ad ilham. Muň belli bir algoritmi ya bir formulasy ýok. Bir aýdym döremäkä, ine oglanlaryň bilýändir. Kellämizde belli bir şoň biz kinosy diýäs, emele gelip başlaýar pikiri. Onun içinde şoň gepleşikleri, şoň kybapdaş sözler, ne agalyň ýagdaýyna şoň kybapdaş sazlar, meýlisin ýagdaýyna sazlar emele gelýär. Hingem şoňa gora. Hengem şoňa görä berilmeni dogry aýtdy. İlk şol aýdym kinosy kellede aýlanýardy. Bir aýdym oturduk ýazdyk dälle. Onun eşdiýän sazyňam kelläňdäki pikirim deňgelenne aýdym emele gelýär. Onun ýanky gurrun izi da Aýdym sen pikiriňmi, sen pikiriň kim pikiri? başlangyjy meýli saldaýsynky. Sazdan başlady ýanky aýdyşym ýaly. Ine belki diýär, şo sazy şogun dinlemän giden bolsa, belki şogun şu girdap aýdym bardy gurrun etmezdik oturup. Yani şogun diýär, gapyda dur, çyksammy, girsemmi, dowam etsekmi, ýa-dawam biz. Girdik we başlady. We kellede aýlanýan pikir şu. Gahar bar, birim söýgü bar. Adamlar käte gahara ýeňilip söýgüden geçýän ýerler bar. Ýalňyşýan ýerler bar. Ne Hormat arkadamyzyň Paýhas Çeşmet kitabyna şey diýip belläp geçýär. Gahary ýeňen batyr. Akyl dost, gahar düşman, soňy puşman. Umuman gaharymyza ýeňilip puşman bolan ýerimiz kän. Biz şu aýdymda da şonu görkezmek istedik. Şonu aýtmak istedik adamlara. Ene klibinem görensiňiz ene Kakazan. Ören oňa düşürdi şu klibi. Iň soňra üns beren bolsaňyz ilk gahar iň soň göçme eden ok. Yani o barada soňra gurulýar. Şoň aýdymy ýazyp bolduk. Çynanam bir kil göwnümizdäki ýaly boldy. Sözlerim bir kil gelip dur manysy taýdan. Onun ene bakameje şow şular ýaly biz bir toporlaýyn. İş alyp barýar. Topormyza her bir oglanyň elinden geçmese şol aýdym hiç ýere çykanogam dinledem zagam. Ene şu toporda şol aýdymy bir Serdar agaly dinlemänni. Ertesün gelip tapdym ben bunu. Bu men üçin ören wajypdy Serdaryň dinlemesi. Tabi köp jedel edýär aýdym bardy. Ene geldi izin sen aýt näme bolandy. Ya tirdim men. Jaňa ditdiler, aýdym etsekler, edipdiler. Jadypdylar da garas. Ertesi gün geldim Arsana o aýdym dinletdiler. Meýsa o. Ondan aýdym dinledik. Gaty gowy inni. Hakykatdan gowunny bir düzüş. Berip bolar ýaly ha. Ondan elimizde barny ýogyny etdik. Garaz bir çektirmeli yerlerini çektirmän gysgallyk garaz şolar ýaly etdik de. Aýdym şeýle ýazyldy. Iň soňunda ýerine Sen niýesini düzeltdin? Properda. Ýürege dalýança dip açyp. Ele bir gonguşmaýan ýerimiz şey. Asta lokman jedeletmeli ha. Ondan ştaýyn gysgaly dip. Şonýaly. Başta uzunmy? Hava ýürege dalýança. Uzyanana. Kansof gojugy uzunrakdy da ondan çala gysgaldyk şonu. Non hasam gödürleşdi. Şoňa diýe men bilen jedel edýänler köp berdi sen o saçda bolar kantopda goýýan diýe soň uzatýan şolar aýyrtyrdyk da garap. Yok, umuman şeyler biz ne bir füýji jedeller aslında. Ene edilşin ýaly jedelinde bilsiňiz dymmaly aýdymyzda da bolly. Onuň nire diýip aýdymady Binyat kino soundtracklary. Umuman aramda şeňle füýji jedeller bolup durýar aýdymda gowzat. Gowzat aslında. Ene onuň bu orta ýol tapylýar. Ene şoň gelip dinlettik. Bu da nauşniga dinläp otyr. Ýene bir sapar dinleýär. Onuň diýe arasy etsek sapardyň. düzeltmeli ýerler bar omuň diýe. Indi bizemini düýün azara galyp ýazan adam da. O näle ýok, an goý şu taýnam. Gerek şu taýny. Esasy jedelleri şoň prepar bölüminde. Hökmänmi diýe şunu uzatmak diýe. Soňky netijede ýa Sedaragalyň ýerinden galygyna meýlisem razy boluşymy men keçirerek şu taýda. Ýöne näme bolýan soňunda? Ýürege dalýança boldy. O bir rahatlasın. Onu doğru kavriyerde aşağıdan berilýän sesler var, o donlamaly ýerler var. Garaz
Terçalar. Bu bakamyjy şol. Köp pikirlendik. Şuňa melinden geçmede bolan. Şu wadyn sördümde şunu yazacak. Azıcık adam bolsa bir-birini bollap, şoň Bolan. etrafynda da hit emele gelýär. Elimizden geldigiçe. Oh. Ýöne ýerli ýanky diýişmer biziň toparlaýyny şu bir aýdymyň pikiri bolsun, öwedi bolsun şu hem oglanyň elinden geçip pikirini almasak şu görkezemde çıkaranda biz şol aýdymy. Duruber ýa. Duru berýär garap men bolýar diýen, meýlis bolýar diýen, şu bolýar diýen ok durýar. Ya ikisi bolýar diýip Getirsin. getirsin. Drone aydımlaram gatdy. İdil şowat kapıdan ağırsy girip dinläýän. Arsy elimiz gaňyryp alar dolaýdy. Arsa köp salam. Arsy dostumuz bilen. Ağırsyn ortaydymlardan ýazdy. Tawa bilşiňiz ýaly elbetde Arsyň bir näçe aýdymlarynyň awtorlary biz. Bakamyjy şol. Ene Imенно orçu diýen. Rus diline Julietta diýip aýdym bar. Onu belki köp dinleyici köpçülük bilýänem däldir. Ýöne daşary ýurtlarda köp meşhurlyk kazandy. TikTok'ta, Şonu aýtjak bolýan. SNG döwletlerine köp meşhurlyk kazandy Julietta. Şonu aýtjak bolýan. Indi belli geçjek bolýan. Tabii. Diňe türkmençede başga. Yok yok, dörlü dillerden İngiliz diline ýazan aýdymlarymyz bar. Hatda ispan diline ýazan aýdymyz bar, bilýärmiňiz şonu? Men labelinde görnüm. Onu biz çıkarmadık yani. Doğal goýnumyz ýeten hakda. Indi çıkmaly. Çıkar nesip boldy, kimin nesibesinde bolsa ispan diline aýdym aýdyp bilýär bakamyjy şol. Aydyma degäjek bir yer gerek. Hawa, indi şu aýdym meýlisin ideýasy bolsa meýlis aýlandy. Biz meýlis bilen başladyk. Sebäbi ine oglanlar bilýändir, aýdym ýazylyp oturýarka dymyp oturulanyp. Gurrun berip oturýar. Şoňa gurrun bereýin, sena gurrun ber. Şo bolup duran wakany kelýäni janlanyp duran wakany men aýdyp durmaly. Şoň üçin bu iki ýerini tutýar, agaly iki ýerini tutýar, bu iki ýerini tutýar, aýdyma şeýle emele gelýär. Onuň şonu meýlis bilen başladyk we meýlisiň sesem gowy oturdy şoňa. Yani yakımlı şol, yakımlı geliyor şu tayda. Indi siz de şeyle ya da emele gelýän, mesela şu bolýan diýjek, men şu wagt şu meýlisin pikiri sana oklardyr. Meýl men aýtjak. Senem diýen ýok sana gelsen ok, plana gelýär. Şolaýda aýtyn. Diýip On ýaly jedeller entega bizde bolup görenok. Sebäbi bizde ene şu zat bar. Bir aýdym ýazylyp başlananda, ene agalam aýdyp bererler. Bir aýdym ýazyp başlanan wagt aýdymyň kime digi belli däl. Onuň aýdymyň bir ýar tyragyna gelýän ýa heňleri alınıp sözler goýulyp başlananda, emele gelip başlananda ha diýär bir planyň sesine gelýär şol aýdym diýilýär. Onuň çağı dinletip görülýär. Bu aýdym mam ýazyp oturýar, elbetde meýlisiň sesine gelýär diýip pikir etdik. We şonu galdyk. Şoň üçin sen birden olup gırda. Şo duyular geçirdin mi ya dostum geçirdin? Aslında aydym girdap bolmagyny manysy söz akymy gitişi dowamlygy Arsanyň öz pikiri. Ýöne şol sady olam ýanky Arsan diýär de köýnek dikilenýäli. Bir adamyň özüne köýnek biçilenýäli diýär. Üstüne şol edip özüne gowy oturýar diýen ýaly. Meňem şol saat heňäne Arsan bilen bile otaydy men özüm ýazan bolsam bular ýaly odan heňem bolmazdy men pikirimçe. diýe bolardy hemçe. Şol garmoniýalary göre Şo настроениýany berýär. owa şo nasrýany berdi. Arsana da ýüregine bir jümp bolup ýara. Bu ýazyp başlady. Şoň bilen hem aýdym ýazyp başladyk. Sözi ýok, heňi wady. Heňem ýok, sady var diňe. Diňe Sady saady. işlerine ýanky diýenem, kelläňde janlanyp başlaýar. Belli bir kino ýygydyr. We sen şu kino söz bilen düşündirmeli. Ene şu aýdym ýazmak. Söz tarapdan säginen ýerlerimizde bir enlik bolşýaly. Bakamyjy şoň ýene bir agzasy bar, Serdar aga. Kebapçyda Serdar. Kebapçı dolandyr Serdar aga, owa. Serdar Bäşim, Baka Serdar. Biz enlik boýunça şoň söz hazinesinden peýdalanýas. Ýöne o da ýokdy o gün, biz jaň etdik, ýatyrmadyk giýje. Şu Serdaryň bir geň tarapy bar, Serdar agaň. Telefon arkaly aýdym ýazyşýan ýeketäk adam şol. Şondan peýdalanýaslar. Serdar köp salam. Biriň çaýda, biriň kebapçyda
Sistema bu Comedy Show. Sistema var, Comedy Show. Owa. Mesela sözleri var, dur geçelim. Men şu rapperler var, ayratin bir hile. Nakli alat diye kâbir yerler. Ne şunu da var da. Yüzümden alma deyip başlayanlar. Yüzümden alma, bu dawan başlangıcı. Men şeyle göz önüne getirdim. Menler biz şeyle göz önüne getirdik. Ne şu yüzümden alma deyip ne şunu qaharlı diyemi, oğlan diyemi, qıyır diyemi deyip göz önüne getirdim diyecek bolyanlar. Oğlan diye. Oğlan ne Oğlan yüzümden diye. alma deyip. Yüzümden alma diye. Sebebi ikisem qaharlı şulan. Qıyır misal üçün bu hili okyal sözlerini aydıp dur. Şoň maksadı yaralamak ýaly, şunu ınjytmak ýaly. Oğlanın yüreğine batmasaktır da öyle. Şular. Batmajak sözler. Ne urşy dowam etmezlik üçin ýaly. Yüzümden alma diye. Bizi ýad etdi bu zatlar. Şondan yüzümden. Biz hikaýaň ortaragyndan başladyk. Başyny düşündirem da. Ýam hereketiň bolup duran ýeri. Gön ortaragyndan başladyk. Konflikten Gön özünden. Başından sen şey ettin, sen şeylerin üçün men beýtdim däl. Gön ortaragynda bizi gyzykly ýeri. Yüzümden alma, bu galmagal ýadatdy bir mahal bizi. Aharly duýgular söýgüýüň gözlerini gapar, haçan gutar bu bulaşy kapy tupan, göz ýaşa duçar. Men içime ýakan alaw sen öçden kelle üç ýakyn bolsa da dur, gitme gel gorsaga ur. Sen günäkär diýýän bolsa da çyn bolsa da bu. Ertir dogmasyn bugün sen ýoklugyňda gerekden. Sen tapylmajak hazyna ýöne menen erkimden. Men içimi ýakan alaw sen odam bolsaň, gaharam bolsaň, gowam bolsaň, erwedem bolsaň, men içimdäki alaw, men içimi ýakan alaw, ýani göçme manada diýe. Ýöne şonu da diýe, sen öçdüň, kelle öçýär diýe. Sen erwedem bolsaň, bolmaýan ýanymda diýe. Men içimdäki odam bolsaň, ýanymda bol diýe. Gitme diýe de gepin keltesi. Sen günahkar değil. Sen günahkar değilse senin men günahkar değil yerine kan. Yok. Bir sözün doğru okumasan, qıys okusan bolunak. Ne şey diye. Men içimi yakan alaw sen. Alaw diye çyndanam alaw yakýan men içimi diye. Ýöne şonu da diye sen öçdüň. Kelle öçýär. Bir näme demekde dymmaly. Şonu da bardy şu mowzuk. Harlananda buraya içimde. Dymmalyň şu. Söwüşeli, düşünşeli, qyğırşaly ýöne dymmaly, dymsak bu torya hemmede. Dymmaly diye. Berdäki many sen içimdäki alaw, sen içimdäki gahar meni gaharlandyrýan. Maňa ýakymsyz gelýän zat sen. Şu ýagdan ýakymsyz ýöne şonu da ot bolsaň öçme diye. Öçme, öçde qutarya hemmede. Gidesin gelip duranam bolsa, gidämeli bolsaň gitme diye. Gel gaýta ursaňam ur diye. Maňa sen günäkär diýi, şo ýalanam bolsa, çynam bolsa sen günäkär diýi. Ýöne gitme diye. Hemen qahar gelýär, hemen goý göresi gelýär. Howa. Ene şu taýda sen düşündiňmi? Gahar gazap bilen söýgüň arasynda gapma garşylyk şu. Biz şunu ýaly dil bilen düşünürdik de, hakyky çynanam gaharyň gelip duran wagty näil sen? Şoňa dözeň ok. Ýöne sen gaharyň gelýär. Ene şonu bermek istedik. Aynadaky mennel yok bu senden del. Yönü dodoklandı sözlemler oktan kemdel. Beni yaralamana and içen yali. O yüreğin alağı soğudu bırayan vulkan üçün yali. Aynada men derler, menlik mi şu? Yok. Yok. Sen aýtjak mı? Arslanın içinden çıkan duygular da şoň üçin Arslan göz düşündürse gowy bolýar. Şu ýagdaý men özüme meňzamok diýme. Sen meni ütkötdüň. Mennär, şu wagtky mennälli. Men beýle däl. Aynadaky men. Bir göçme manyýaly bir zat. Aynada şu wagt görüp duran adamym düýünkü ýa öňkü mennär. Sen sebäpli, gahar sebäpli, söýgü sebäpli ütködüm diye. Senem fennär bolýar. Yok. Senem şunu. Aynadaky mennär ýok, bu fennär. Düşünüp başlaýar bu taýda, dogry Yok. dämi? Ferhat, sen geçen ýerim var. Aynadaky mennär ýok, bu fennär. Ha, fennär. Fennär diye. Näme? Dözem okda men sana. Fennär, yani men ütködüm ýöne fennär diye. Ýene sen günäkär däl ýa-da. O. Ýöne dodokluňda sözlemler okdan kemden. Dodokluňda diýmek aýdyp duran sözler. Hiç okdan kemden. Meni yaralamany and içen ýaly. Bir Ben antyk. Ne şu. Sen şeýle bir meni ütköden sendel diýär, ýa-da sen aýdyp duran sözler, dodokluňda sözler şeýle bir ýiti, şeýle bir täsir edýär maňa. Okdan kemden.
Hamana diýär sen şu wagt meni yaralamany and içip duran ýaly. Çynyň bilen sen bar maksadyň meni yaralamak. Belki diýär sen o ýüregiňdäki alaw sowady, ojar ýaly sowamady. Kagyz öçen ýaly sowamady. Edil vulkan ýaly sowady. Vulkan ody sowany nähili bolýar? Daşa urulýar. Berde has ihtimali berýär. Sen ýüregiň öçmekdi, sen ýüregiň daşa urulun belki diýär. Şoň üçin edil vulkan ýaly. Diýler, daş ýürek. Çokayda nime de okuyorum var yine de yumuşatacak böyle beyitme diye. Belki diye. Belki öwürlü diýär. Ýöne on ýal bolmasynlar. Enter bundan ýaşaň däerligine de ýöne belki sen ýüregiň diýär vulkan sowan ýal sowady menden. Vulkan sowady daşa urulýar taýda. Oğurlanan çağı var. Ene. Gynanjy has iti gorködýär. Çağan gynanjy. Ene sen şeýle alyp gör meseleni. Biz gynansak o gynanlar oturur. Ýöne çağa gynansa gylýar sen için. Men gynanjym ýöne gynanç däl sen pikir etişinden has erwetdi. Şo diýmem. Yüzünden gülkü oğurlanan çağa var içimde. Azıcık olur. Yok, eytme. Sen gal içimde. Häl içindem giýişdäl ýa. Henidem giýişdäl ýa, sen kapıdan çykyp giden o. Men henidem garaşýan men sana diýsem, gitme prosto. Gitme ýöne gitme diýär. Meni unutýany çalışan bilen ýaşy. Sen meni unutmaga çalışýan diýär. Ha men bolsa unutturmazlyga çalışýan. Sen bilen şonu ýa. Belki men ýalňyşym şol. Unutmak isteýänmi? Unutmaga ruhsat bermeli men belki. Ýöne men ýalňyşym, men unutmaga çalışýan bilen unutturmazlyga edýän ýarşym. Belki men ýalňyşym şo diýär, belki men seni goýbermelidirin diýär. Şu diýene rap ýallanma bir nakly ýaly diýär. Dogrymy? Rap aýdan o var. Rapler şonu ýaly diýär, şonun sözlerini açyklasam o bolýar. Belki biz muňa ilham diýäs. Hawa. Ilham şu. Aýa bu duýgulary Elbette emma rap'ın bulur ýanlar. Ýa, Şey alamda. ýaşy ula adamlaram Arslan'ın ýazan raplerini dinlärip bilýär. Yok, sen Arslan'ın ýazan däl, biziň ýazanyma. Indi sen bıkımedi şoň söz ýazýançy bolup gidýän şu wagt. Yok. Ýani ağır plança möçürni taçyn. Plança. Onu beýdip ölçäp bolanok. Bizde on ýaly wezipe ýok aslında. Biz prodüserler. Prodüser sazam ýazýar, hengem ýazýar, sözem ýazýar. Ýa-da ýol orkestranyň başynda dirijor ýaly hemme zat jemläp bir aýdym emele getirýär. Berde bizde misal üçin sen söz ýazýan, sen saz ýazýan on ýazat ýok. Ene bir wakan aýdyp berin. Bilýän, agam yaman gatan jetdiň aýdyma diýdi. Bir tapar bir aýdym ýazyp otur, ýa-da kynrak. Her aýdym üçin öz ýalyr da aýdymam. Ýazyp otur, maňa hiç ilham gelen o. Ağalam ýazyp otur, gaharly ýazyp oturup gelýärdim ortalaryndan geçenlerde. Onuň hengini saza oturha birden eşitdim de dur ağaly dedim, şu taýda näme etmeli bilýärdim. Goşmaly dedim de. Mamam ýüzüni görşo. Ağam ne yaman gatan jetdiň aýdan aýdym diýär. Ýukutar ýan yer bar bolam. Goýmaly zat aýdyk geldi aňyrdan gelip. Ağıl dur. O näme lan? Üstaqçı. Goýmaly ýa-da. Goýdum bolan şonu. Gaty gahar gelen mol da şu da ýüzüni gör. Yaman gatan jetdiň aýdym diýär. Ya goýdum bolan şonu. Şol aýdym mysal. Goýun. Şol aýdym mysal. Tutuş ağalyň öýdi ýazdy. Kendir aýdymda köpmez. Edýän yer. Şo taý. Ele mysal sen soraňa jogap şu. Söz ýazýançymda. Gowy diýdi. Şol aýdym mysal ağalyň tutuş öýdi ýazdy. Garam gatanjym ýok. Bir ýerine goşandy. Bizde söz ýazýan, şeň ýazýan şo. Ýeri gelýär mysal üçin saz bolýar. Şeňini men ýazýar. Mysal berýänler sözüni ağaly ýazýar. Ya tutuş ağaly ýazýar, ya tutuş hemmekşin bir dal ýazýar. Bizde Cem. Ýa-ni diýene bir aýdymyň pikiri döräp durka men gurrun berip durýar. Bu gurrun berip başlaýar. Ýa-da lança ýok, 3-4 sapar zedelim gidýär. Bizde olar ýa-da Önni sen şahir bayarlar, kanca tay. Sen şahir. Yok, şahiram däl. Çeperewotsam. Yo bolýar indi nemeden bolýan da. Yo, Neden bolýan Murat? Indi şey diýip
men sana şahir hökümünde, ýöne şahir hökümünde ýa-ni 8 bogunny, 11 bogunny ýazdyysam. Peki men şahir däl. Şahir asla däl. Bu näme onu? Alham. Gysgydylly aýdymyň çemaň içine girmäni has başlandy. Onu men şahir alhamçy bolýar. Alhamçy däl. Biz dine şu arada da guruluşdyk. Misal üçin prodüser, yani aýdym ýazýan adam diýip alallar, gep düşünipdirler. Şunu ýazýar. Eger ine belki men ýalňyşýandyr, ýöne bogun sany boýunça şu taý 11 bogun, şu taý 12 bogun diýip alýan, şonu owadan heňe oturtmak kyn hemişe de. Söz bilen saf hen kıvaptaş gitmeli, bir ýerde ýazylmaly. Ine şoň üçin ýanky gururuň soňy şu, biz bile ýazýarsyna. Ene girdi. Şoň üçin ýok, ol Loşkan sesimi. Çaýyň reklaması. çaý gerek bar. Tawa. Çaý restoranı çaý reklaması. Hemmemiz çaý restoranynda. Ay köňül söhbetler diýär, çaý bir bahana diýär. Owa. Şuýda çağırdım da klip taýinlidin geldim, açtım, ilke Kakajanyň logosy gitdi. Ýüzümden Şahsodun gitdi. Kakajanyň. Sen pikirin näme? Klip aslında näil döredine. Ene gönümel soru. Ho nädir? Arslan Camet'te şeýle bir gow aýdym bar, dinläp göreldi. Seňen pikirin gerek şo taýdy, pikirler çek barda diýdi. Aýdymy dinledik. Ilki bir ýerek dinledik. Bir bogoloýda dinlemedik onu ýalaýdym. Bir käbir aýdym bolýar-da, hemişe dinleýän aýdymdan bolýar, käbir has ýerine düşýär. Han şunu ýene bir gerek dinlärler diýdim. Ödem ýuwaş şo dinlärlenme. O wagt bärde de toý gidiýär ýerde. Ýa-ni şo ara falajak bolýar. Saýdy. Dinleýän bolýam, gahar, söýgi, bir hili aýdymda näme diýär-de? İwem Maria geçirimlige medesi gelýär. Söýgem Maria. Owa, ýanky diýişi ýaly. Ýitiresem gelenok. Ondan şo näme söýlen görkezip. Birden kuşt geldi. Şunu dedim, kuştuň söýlen görkezsek näýli. Ondan şey diýdim, o gün arsan ýylgardy da. Ýa-da näme aýtdym? Gün ýylgardy. Feýabi ine Kakajan dogry aýdýar. Gahar gazap söýgün gapma garşylygy näme bilen görkezip bilerdik. Yani pikir aslında bardy. Onuň bizim kellämizde gelen mejlis bilen men Serdar bizim kellämizde gelen zat şonu kuştuň üstü bilen görkezmek. Yani kuştuň göçünmeli bilen. Bu pikir bizde bolsun, ýöne Kakajan dinläp görsün. Diýdik aýdymam, berdim sen dinläp gör, pikiriň aýt. Rejissör. Rejissör hükmüne feýa biz Kakajanyň edýän işlerini bilýärmiň. Pikir ýöredişi bir hili zatlara garaýşy başgaça. Häzir ters pikir bermegi mümkin, ters tarapdan aýtmagy mümkin. Ene bize gyzykly boldy. Dinletdim, garaş maýdym, dinläp gör, sen pikiriň aýt. Sen näme pikir edýän diýip biz aýtjak, sen aýt. Aýdym ýanky diýip dinledi. Goý ýene bir sapar goýdy, ýene bir sapar dinlädi. Ne pikirde aý haladymy, halamadymy? Ýa-da göwnümizden geçirmän aý gowy diýjekmi? Ýöne çynanam halapdyr aýdym. Otur aý bu nidi kuş diýdi göne. Bizim pikirimiz şoda, gabat geldi pikirimiz. Ondan oturduk, guruluştuk, has bir hili sağ olsun Kakajany bir baýlaşdyrdy. Pikirimiz bizimki diňe kuştuň özü, Kakajanyň beren pikiri ýere de kuşt etmek. Yani biz göçemizde artistler, adamlar hem şo doýuny görkezmek üçin göçdün. Klip görelmedi, şonu ýa-da emele geldi. Şahsot näme? Inni Şahsoda da köp salam berden, Şahsot bizim gowy dostum Ussat diýdim. Inni Şahsot sağ bolsun aýdymy dinläpdir. Yani ilkinjilen hataryny dinledi ödüm. Entek çykmaka. Ve gutlap jaňatdy da bir kısa paran gutlu bolsun aýdymy haladym gowy boldy. Klipini kim düşürýär? O da bir hili gowy etdimi? O gatlanç edesi gelýär. Sağ bolsun oğlum. Yok. Onun iyi şey, onun tabi Kakajan hem pikirini ettik, hem düşürüp başladık. Onun Şahsot mesela guruluşýar bolup, şu da bir gatlanç edesi gelýär. Şu da goşulasy gelýär şuna. Sağ bolsun bizi gollamak üçin, aýdymy halamak üçin. Onu Kakajanyna haýyş etdik. Elbetde biriniň edip oturan işine
şu da goşulsun diýmek bir kelimen dogry hasap edemok aslında. Netede şu nefip moda var. Siz bilen. Onun ikisini duşurdum. İkisem kardeş bulan, ikisem ussat, klipçi, rejissör. Qaytırdı bize peyda oluyor, bize yaraya. Ben kalkacağım, neyle karşılayacağını bilmedim aslında yine. Tamamdın. Bonladı ben fikrimi. Duet edip. Klipçiler yani bir daha aydımda iki klipçi duet etti. Bir kelleden iki kelle näme diýsen hem gowy. Üç kelle goşuldy eýýäm her kimin pikirini alyp sen eýýäm. Ol öz bildigini aýdy, sen öz bildigini onu goşup berýän ol näşwatny halçyn. Bular bir aýdamy 4-5 bolup ýazsa bir has gowat emele gelýär. Klipde de şonu ýaly her kimin öz poşerki we öz nemesini goşýar bolýan. Has gowdalaşyp gidýär. Onu şu bileleşik klibin 3-4-5 gün son çıkmasına sebep oldu. Aslında klip tayin ne? Biz gördük onu. Yani şahsı adam koşullu edil bir ağalı kimi diyaldır da bu burada koşan dedi burada iyi çekti şun günü. Erti yönü neticede sağ olsunlar oğlanlar katı ussat göğünü zayda çıktı. Sağ olsun minnettar beyitler. İlkinci klipçilen duet edip. Klipçilen duet o. Bolup gördüm ka şeyle. Ýöň bolmady. Yok, mena görün. Ey Birinci Bolum ka gele. birinci Belli bir aydımda iki ussat klipçin duet edip. Şey de Allah. Eger bolup gören bolsa, tomaşaçylar Komentar edip tesvirde ýazaýtdylar. Eger Komentar bar bolsa Ýazın. pikirlerini ýazsynlar. Oplan, silkat, oplan oldu. O görelim. Bilen görelim. Şeyle değil. Ay bulvara nemem yani aydımçılan duet diýäli, klipçilen duet hem agdy birligin bir. Awa. Neme? Agdy birligin nişany doğru. Konkurensiýa bolmasa da var, ötüş ýok. Biraz bäsleş gerek de, ýöne bäsleşgem agdy bir bolup bäsleşdik. Ondan Tecrübe paylaşığı boldu berdi. Ana, bu belli. Ay, bilýän. Konkurent bolmady bir ýyl Olim adam da. Mol. Indi seret kuşta oynap oturlar. Ne kakacağını soruldu. Niye için bu garaşıkıl? Neyse ağaşıkıl. Ya yüreğini öğrenmiş. Indi bir zady hemişe bir erwet rol bilen gowy rol görkezjek boldan bir hil ýag talap bilen garanqylyk gözüňe gelýär-de hemişe. Ýa-da şu käbir örmeden bir zady erwet janlanyrjak bolsa garanqyrak wagtlar bolýar bilýär. Şomanyda aslana. Bula qahar boldu. Awa. Qahara meni geliştirdiler şu yüz Awa bilen. no. Meýlise de gowy rol bermegimiň sebebi buňa käbir buň has ýumşakdygyny bilýärnä. Öň bir klibini düşüremezde gyýdy, filter, bir gyýgyrmaly ýer, çekelemeli ýer var da boly. Meýli filter sene rahat ýa. Indi şoňa degmäýin diýip bir şey ýumşaklar. Ýedi bilen. Awa. Şol nimetmäýin diýip durandan garaz ýumşak roly meýlise bermeli boly. Qaharlan näde klipde? Benim qaharlan. O qaharlan näde? Qaharlanmaly. Qaşyň çytdy. Oğlanın mekan, yaşalıp barız doğru değil mi? O mekan Gurduf. Bir filmde var idi yana, Aslan Eýewerdi rejissörlük etmegini. İsterin. İsterim, O, Mahtumulun yaşlılığını oynayan. Mahtum'un yaş watny. Diyecek Polyan'ın biraz aktörçülük okuyu var diyecek Polyan'a. O. Şimdi ona saylarsınız orayın Aykan, ne için Aykan näme Allah. Deme, bilşimi diýäli Ayka internet torlaryna meşhurluk kazanan şahsiyet. Bizim yine kakazan bilen maslahat ettik. Bizim klibimizde de aýratyn bir renk goşar diýen pikirde haýyş ettik. Sağ bolsun kabul etdi. Bizi begenlerde klibimizde düşdi, aýratyn renk goşdy. Ayka da köp salam berdin. Gözel bakan. Gödel berekelli. Gödel bakan, gödel görür. Adamlar bilip koyun şoň üçin gödel bakın, gödel görürsin islendik zady. Aydım men platformamda. Men platformam diýenler men labelymda çykýar, Yedigen Music diýip labelymda çykýar. Ähli platformalarda bar. Indi köp kişi platforma näme diýeni dinleýijilerin köpüsi bilenokda. Şu aydyp durqa Shazam'a dinletsen çykýar. Ya misal üçin Instagram'ın muzikasyna çykýar. TikTok'da ýazsan çykýar. Ondan Apple Music eýleki Spotify hemme zatda çykýar. Dünya ýaýraýar da. Giden platformada ýaýraýar. Ulan meni diýen.
Doğru verler kestim belki de. Benim bir dinlek koyun şunu alıp bir de vadiydim. Yaş aydımçılar egerde koydurası gelse, sonrası ne atıp koyulya deyse, şimdi aydımdan sana geliyorlar. Awa. Bana uğradı yani. Boldy. Şimdi şeyle şutmuş komentarda yazılarda nem üçün niye göçük bolludu diye izine koydu, yıktı diye. Men düşünýän oňa ýöne tomaşaçylar düşünmedikler bar da. Açıkla. Onanyň şu klibi bolsun aýdym kän guruldaşyklardan soň boldy. Şoň üçin erkin aýdyp berýän hemme zady. Mektepde goşgyýat tutanýar şu var. Ene gözüme getirin. Kuşt oýnap otyr, gahar gazap bilen söýgi kuşt oýnap otyr. Gahar gazap her eden göçmünne söýgüni yaralajak bolýar, söýgüni utjak bolýar. Gahar gazap kä adamda şeýler ýitip bolýar. Çynnetse ýykýarym. Ene sizin aýdýan ýeriňiz şu. Iň soň göçmünne şu bize tomaşa diýen kuştu düşünýän tomaşaçylarymyz bar boldy, düşünür. Soň göçmüň duran şekli şahmat. Gahar iň soň göçmü eden ýagdaýynda söýgü utulýar. Onun şu taýda aýkawly mekanam şeydi bir-biriniň deňine getiripdim de, ol. getirip bir-birine ýylgyr ýa. Endi şoň iýdi şu. Eger gahar gazap şu soňky göçmü etsedi, ýerine goýsady, iýza eýem ýoly ýok. Eýem söýgü utulýar, şu taýda hemme gowzatlar utorýar. Ene gahar gazap öz wagtyna saklanmagy bilýär. Şu ne köp adamlara bizim beresimiz gelýän maslahat diýip aýtdyň. Gaharyň utmagy bir da gazandyran ok. Sağ ol. Gahar utmagy çyndan hem işlet gazandyran ok. Gaharymyzy wagtyna ýuwdup şondan geçip biz üçin aslında gymmat bolan zatlaryň gadaryny bilsek biz köp zat ýitirmez. Şoň üçin hem gahar gazap insan göçümi eden ok. Egerde sen şu taýda göçen bolsaň, Eger de men göçen bolsam